جوابیه شبهه هفتم ما منکر صدقه دادن به اموات نیستیم بلکه منکر ضیافت دادن به اموات هستیم قیچی در عبارت توسط آخوند گنبدی Elhamdülillah Allah Teala kabul etsin aýdylan gürrüňler şu wada çenli. Ýene bir metlep o da bir esasy hakykatynda bir awam feribi. Geň galmaly zat. Iki keplesele bula ölä sadaka bermeli diýip aýtýarlar diýýär. Musulman dogan-gardaş şu wada çenli aýdylan gürrüňler arada ölä sadaka bermeli diýen gürrüň eger musulman adam men musulman diýip şu kefe aýtsa şol adam hakykatda gomrah adam. Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Elfazlar bilen adamlar oýnaýarlar. Kep bilen bile ölä sadaka bermeli diýip aýtýarlar. Ýok musulman dogan ölä sadaka bermeli. Bir zat bolsa öli ýaly hantama diýýär. Şitadan berilýän sadakalar Allah kabul etse, daglar ýalak, daglar ýalak Allah Taala rahmet edip şolara ýetirjek. Muňa hiç bir gürrüň ýok. Ýöne gürrüň näme? Şi tertibi sadakada. Ýa belki ortada sen şu wagt taamdan başyn soram doga etmeli diýip aýtýar bular. Taamdan soňra doga etmeli diýip aýdylanak. Taamdan soňra doga etmeseň boljakmy näme? Ýöne Pygamber aleyhisselam sünnetinde Hanefi mezhepde şeýle dogany her kim özi etmeli. Ýokary ahullaň birine ämin-de ämin, ondan soňra Kuran okyp, ýene ämin-de ämin, musulman dogan, Hanefi mezhebiň tertibinde ýok şi. Iki geplesedenem näme, ulakan tagtyrlar bilmeýärmişikmi? Ulakan tagtyrdan bilýän zatlar kän, bilmeýän zatlar-da bar musulman dogan. Men ýaşbaşym bar, men-de bilýän zadym beter az, bilmeýän zadym beter kän musulman dogan. Ýöne şu tertibi Hanefi mezhepde şuny takyk etýär, tapamzak, ýok zat şi. Falan tagsyr, falan tagsyr aýtmapdyrlar. Falan tagsyryň sylag hormat jaýynda, ol öz jaýynda nagadyr gününi aýdyp gidipdir musulman dogan. Emma hop bir şey zatlar ýa gözüne ýeten däldir, ýa omur Mogol Märuf hem towfyk beren däldir, omur tökelendir. Ýa-da bir mugyýeti gelen däldir şo bendege aýtmaklyga musulman dogan bu zatlar delil bolmaýar. Arkany kime bermeli ahym? Arkany öten agşamda bir imam atda, biz saňa görä bolmaly mundan diýip. Kim aýtdy bize görä bolmaly diýip? Men eger şu alyp barýan ýolumda, Mufti Merdan eger alyp barýan ýolunda, haýsy bir Dewbendi alyp barýan ýolunda öz ylmyna daýansa, setdesiz gümrah bolarys ahym biz. Bize görä bolmaly diýen gürrüň ýok. Arkada mezhep bar. Mezhebe görä bolmaly. Ymam Azama görä bolmaly. Şoň şägirtlerine görä bolmaly. Sözüň gysgasy, kitaba görä bolmaly. O falan tagsyr bir zat edipdir ýa bir zat diýipdir, oň aýtýan kefi kitaba jür gelmese, sylag-hormat jaýyna ehtiram bilen şony näme bolýar? Kenara goýma bolýar. Pes, taamdan soňra doga etmeli diýen gürrüň ýok. Doga etmeli, emma her kim özi etmeli. Pygamber sallam sünnet tertibi şeýle. Ýa namazdan soňra Kuran okymaly diýen gürrüň ýok. Kuran okajakmyň? Böwre geçse, bir ýarym para oky özüň, bir para oky özüň. Namazdan soňra doga etmeli diýen gürrüň ýok. Doga etjekmiň, ediber özüň. Emma Hanefi mezhepde bir tertip goýlupdyr. Keşi tertibi ki şu gün türkmen säherde ýaýrap dur ahim. Kemana namazdan soňra ýatmy üýşüp doga etmeli. Ondan soň biri Kuran okymaly, ýene doga etmeli. Tesbih sanamaly, ýene doga etmeli. Ahun aga çykmaka nagdar ýerde görünýär. Turmaka ýene bir doga etmeli musulman dogan. Şu Hanefi mezhepde ýok zatçy. Ýogsam namazdan soň Kuran okamakda okybermeli, hiç müşgil ýok. Tamdan soň doga etjek, ony doga edibermeli. Emma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň tertibine görä bolmaly. Indi bu da gürrüňde şuň üstüne. Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Ýöne kitapda gelipdir, ölä zyýafat bermeli diýip. Sadaka bermekligiň ýa ybaratlaryny geçenlerde okadym men. Em ölä sadaka bermeklige hiç kim gürrüň ýok. Emma gürrüň şuň üstüne ki zyýafat bermeli. Zyýafat bilen sadakanyň näme parhy bar musulman dogan? We de Zyýafat diýerleriň taryhy bolýar. Ondan soňra çagyrmasy bolýar. Üýşmesi bolýar, çaşmasy bolýar, tedaryky bolýar bir. Hemme adamlar gelýär, şoňa zyýafat tutma diýilýär. Ölä zyýafat tutulmaly suratyny diýipdir. Ölä sadaka bermeli diýipdir ýöne. Sadaka diýerler näme bolýar? Sadakany eltip bermeli. Bir garybyň öýüne. Bir metjit saljak bolup duran ýerine, bir hüjre, bir köfre. Şoňa men Hudaý üçin ene-ataň haýryna sadakany bermeli, eltip bermeli. Sadaka bilen zyýapatyň fykhy taýdan parhy şeýle, sadakada malyk etmek bar, men seň kişi diýýäň, alyp gitýär tarap. Öýüne eltip berýärsiň, öýüne salýar. Iýse iýer, satsa satar, islese o-da sadaka berer. Hiç müşgil ýok. Emma zyýafatda fakat iýmek bar, eger şo duran mejlisden alyp gitjek bolsaň, baýat sahyphanada näme bolýar? Ejaza alma bolýar palanjan, şu iki sany pyrtykal men olansoň alyp gitjek. Ebahat bar, iýmäne ejaza, emma alyp gitjek bolsaň baýat, ejaza almaly şoňa. Hemçeňe kögede Muhtasarul Wakaýaň Kitabu Zekatyň başjagazynda şu metlep açyklanypdyr. We şurite en-niýetu, niýeti şert edildi, zekat berjek bolsaň, wagtul eda, Berjek wagtyňda şu meň zekatymdan diýip niýet etmeli şuny. Ewwel azil ýa malyňdan, harmandan kenara sowýarsyň, ýa hulasa bir puly hesseý juda etýärsiň, aga şu meniň zekatymdan diýip, şu niýet etmeli şu wagtynda. Bir wagt niýet etmek gerekýär diýýär. Haçan niýet etmek gerekýär? Illa ýeteseddaka bil kul. Külli harmany sadaka berjek bolsa. Bar ýok gyzylyny sadaka berjek bolsa, onda şo tagada zekat bereňde niýet etmek şert däl. O nädip? Çünki wagt eke sen külli sen niýet etýärsiň, sen hotba-hot tarapyň özüni manasyny näme malik aýlandyrýaň şoňa. Şol asyl ştada sadaka bilen zyýapatyň parhy şi, sadakada malik etmek bar. Tarapy eýe etýärsiň, satjak-da bolsun, goýjak-da bolsun, sadaka berjek bolsun, iýjek bolsun, näme etjek bolsa ygtyýar bar. Emma zyýafatda musulman dogan beýle däl. Onsoň Madina ştada şu muhterem musulman kümmetçi ahun doganymyz wagty keştada getirýär. Inälekem, eger weliýe meýit taami beraý fugara besazat we heýrat kunet hasan we nikus. Eger ölen adamyň ýa weliýe meýit, hanawada meýit bir garyplara zatlara taam bişirse, bu beter gawy diýipdir. Indi o-da şun zahyr görnüşini göreňde, Hom sadaka bermeliler diýip aýtýar bile, ýok musulman dogan, şu ybaraty biz-de kabul etýäris. Ýöne o-da bolan hyýanaty o-da. Aha biz Allahdan gorkmaly dälmi ahym? Erdi Allah jogap bermeli. Adres berýär. El-Bahrur Raýykda şeýle gelipdir, Mirkatda şeýle gelipdir, Reddül Muhtarda gelipdir, Haşiýe Tehtawyda şeýle gelipdir. Indi wagty barýarsyň-da, şu kitaby açýarsyň. Näde kim? Reddül Muhtaryň metlebi şi musulman dogan. Baby Salatul Jenaizde. Tem barda okyda bol, orada ştaýa näme otdur. Inälekem Allama Şami rahmetullahi aleyh ştada getirýär. We yustahabbu li jiran ehlil meýit we akraba al abaid tahiyyatu ta'amil lahum. Daş töweregindäki meýitiň hanwadaň daş töweregindäki adamlara mustahap diýipdir. Ki şu hanwady meýide bir gije gündiz iýer mygdaşy taam bermeklik. Ine awalky musybat düşüpdir da. Şolar bir iýip-içmän bilenak, hemsaýalary, dogan-gardaşlary, daş-töweregindäkiler getirip bersinler, iýdirsinler şolara. O näme diýip? Munda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr diýýär, ki, Aly Jäfere siz iýdiriň diýipdir diýýär. Hop, bu rowaýat şu öwde näme diýipdi? Ki, ähli hanawady meýite iýdirmeli diýipdi. Yzyndan getirýär ştada. We ýukrahu ittihadu ziýafe minet-taam. We-de hanawady meýite iýdirmeli diýip duran kitabyň özi Reddül Muhtar. Tamam Hanefi mezhebi kitaplarda şeýle. Emma yz ýany näme diýipdi? Hanawady meýit Ähli meýit adamlara zyýafat tutmaklygy bi külle mekruh, haramyň bäri başyny gözläp duran zat diýýär. Yzyndan ýene-de hadysy Jerir ibn Abdyllanyň getirýär, Kunna na'uddul ijtima'a ila ählil meýit we sunhum at-ta'am minen niýaha. Sahaba diýýär, biz şu form etigadymyz bardy, tamamy sahabalaryň etigady şumyşdyk musulman dogan. Bu-da Hanefi mezhebiň kitabynda şu bar ahym bize bir sap-sada wazy edip beýan edipdirler. Sahabalaryň etigatlary şumyşdyk ki, wa ähli meýitiň ýanyna üýşüp iýip-içmeklik şuny biz nowhahany bilen Deň bilýärdik. Ýöne hemşire nowhahany şerigatda najaýyz zat, ölen adamyň-da hanwadasynyň ýanyna baryp iýip-içmeklige näme? Şu bir najaýyz zat. Hä, o-da hanwadaýy meýit özi iýip-içer-dä, biz o bilen näme işimiz bar-a? Gürrüň şi, çadyr tikip, adamlar sufra ýazyp, sobhana, nahar, şam, gapyň agzarynda bir tösi ýogyragyň birine goýýarlar, palan öýde barda iýiberiň, içiberiň, musulman dogan şi haramyň bäri başyndan gözläp duran zat diýipdir. Indi öwräk gelýärsiň ýene, we fil Bezzaziýe, we ýukra ittihazet taam diýýär. Ýene bu-da mekruh diýipdir diýýär. Om idände ahyr aýtýar ahyrda diýýär, We in uttuhiza ta'aman lil fukara kana hasana. Garyplara eger bir taamyn bişirse gowy diýipdir. Indi şu Hudaýyň bendesi pygamberiň täji başynda, pygamberiň sakgaly eňeginde, pygamberiň donuny mezburatda geýipdir. Şu ybaratlaryň hemmesini eger-eger gözi kör ýalak, görmeýän ýalak, hemmesinden göz ýum, fakat birje ýarty setir bar. Garyplara taam bişirip berilse, bi beter gowy zat. Garyplara taam bişirip berjek bolsaň, oňki müşgil ýok ki, garyplara bişirip bermeli. Emma aýaşy gelen adamlar garypmy? Garyp diýip kime diýilýär? Inşallah muňsine öňçäkde öwrätde gürrüň edeýin. Emma näme etýär wada şularyň hemmesini äpberip, fakat birje tike gürrüň garyplara taam bişirip berilse, bu dogry. Ondan soňra-da gelýär öz kitabynda aýyp bir zat. Allahdan gorkmaly. Beraý mekruh danistene taam az ehli meýit hiç delili şer'i nist diýipdir. Hudaý melisi in heme delil Reddül Muhtarda gelip du, Behrü Rahatda gelip du, Merkatda gelip du. Şu dogry däl diýip. Sen gelip bilen hemmesinden göz ýum, fakat birçe diýken terjime etmekligiň. Ondan sonra diýmeklik kebar ahim. Wanki sadakadadan ne beraý riýa enjam midehne in ki taamdadan beraý jehl meşruiyet ne beraý aza azr delail şer'i bi peşizi nemiyerzi. Ýagny nauzubilla Hanefi mezhebiň iň hemme kitaplaryny ýazyp goýupdyr, muň ýarymyna ýaly erzişi ýok, seni musulman nowy musulman gelipdirsiň, bir tike sitri tutup-da şuny terjime edipdirsiň, seňkiň erzişi bar. Ýagny Allah Tagala size hidaýat etsin. Adam geň galýar şulaň dindarysyna, otam sorasaň-da näme, hawa, ahullara bir ehtiram etmeli-dä, ahullar biziň talyplarymyz. Şu gözüňe döneýin, şu telleden sakgalan susa et duda. Her ahun biziň tazy serimizde. Biz diýmeýän biziň yzymyzda. Biz kim ahy? Biz size Hudaý Taganyň bir bendesiniň biri. Bize sogap pantawan sizler aýtýar. Gideýli Ymam Azam yzyna düşeýli. Mezhebiň yzyna düşeýli. Aýtýan kemine bir amal etýän adam bolsun. Bolup berşi bir Hanefi mezhebe jur gelsin musulman dogan. Ohm ulakam bir hyýanat edilýän iş mütäessifana. Otam şo taýdan wede sözüň gysga ştadaşy ki ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Sadakany ýöne eltip bermeli. Ölä toý tutmaly däl musulman dogan. Hanwada meýit özi hanwadanyň içinde. Äwwel kun daş töwerek şolar iýdirse beter gawy. Ýogsa hanwada meýit özi iýer da näme ol iýmän ýa näme muny. Aýal dogany gelipdir, nänesi gelipdir, kakasy gelipdir. Şu hanwada meýitden hole oturar özleri iýer. Emma şu adamlara sobhane bermeli tüfür ýazyp. Nahar bermeli, şam bermeli musulman dogan şe Hanefi mezhepde dogry däl. Sadaka bermelimi? Sadakany eltip berämeli musulman dogan. Munuň gürrüňi ýok. Bu bir gürrüň. Ajyp adam geň galýar şunuň dindarysyna. Ýa işi öwürläp öwürläp adam şunuň aýtýan zadyny bar ýa oturyp bir edep tertip nirde? Ezdel ezdel delail şer'i bi peşizine mi ýerzet. Ýani Hanefi mezhebiň iň näme kitaplaryna gelipdir. Bular hiç haýsynyň erişi ýok. Fakat bir çetikany marahim Alyp, terjime etmeli. Otamda näme diýip, men sadaka bermeli diýipdir. Sadakany kim munkar musulman dogan? Allah size hidaýet etsin.